Mari vilayetinin merkezi şäherinde häkimetler hususy elçiligindäki avtolog satylýan duralgolary duýdansaz we köpçülikliň häsiýetde ýapyp başlady. Häkimet wekilleri bu çäreleriň sebäplerine resmi düşündürüş bermeýän mahaly raýatlardan ulaglaryny şäheriň çetinde ýerleşýän täze bazardaky duralgoda satywa çykarmagy soraýarlar. Bu arada Azatlyk radiosynyň habarçysy 10-njy iýunda Sewitden maglumat berdi. Hususy marketleriň, dukanlaryň, toýdarlarynyň howlusundan uly ýollaryň garasyndan boş yer böleklerini satyn alyp, awtolog satylýan duralgadan adamlardan satlygy goýulan awtologlary 2-3 sagatyň dowamyny gyssagly aýyrmak talap edilýär. Dip ýagdaýdan habarly yerli ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Häkimlik we polisiýa işgärleri bu işlerine şu hepdeniň duşanbe güni ýagny 10-njy iýunda girişip gyssagly aýrylmadyk ulaglaryň polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň jerime duralgasyna ekediljekdigini hem duýdurýarlar. Olar jerime duralgasyna satlyk awto ulag düşen ýagdaýynda adaty awto ulaglary bilen deň tutulmajakdygyny, satlyk ulaglara has köp möçberde jerime salynjakdygyny hem aýtdylar. Dip ulagny satywa goýan Marinyň ýaşaýjysy şaýat bolan ýagdaýlaryny anonim şertde gurrun berdi. Onuň sözlerine görä häkimlik we polisiýa işgärleri bu ulaglaryň we duralgalaryň eýleriniň polisiýanyň talabyna boyun gaçyrmakda aýyplanyp, olaryň işiniň suda we prokuratura geçiriljekdigini hem duýdurdular. Duralga eýleriniň birnäçesi özleriniň işine 10 ýyla golay wagt bäri hiç kili çäklendirme girdilmänligini aýdyp, häkimlik we polisiýa işgärlerinden çäklendirmäniň sebäplerini sorandyklaryny belliýärler. Olar hiç ýyly düşündürüş bermeden diňe bolanokmy, bolanok diýip jogap berýärler we ulaglary berk üstünde durup aýyrdyarlar. Biz her ulag üçin 2-3 manat alyp eklençe diýerdik. Inni mundan hem mahrum edýärler. Dip duralga eýleriniň biri anonim şertde gurrun berdi. Azatlygyň Sewitin kanun goraja daralarının birindäki çeşmesiniň sözlerine görä bu çäreleriň sebäbi 9-njy iýundan 10-njy iýuna geçilen gije bolan hadise bilen baglanşykly. Şol gije sagat 2 töwereginde 3 tane okuwçy oglan duralgalaryň birine satdyga goýulan Toyota Camry kysymly ulagy alyp gaçyp ýol helakçylygyna uçraýar we oglanlardan ikisi wakanyň bolan ýerine jan berýär. 10-njy klass tamamlap sentýabrda 11-nji klassa başlamaly beýleki oglan häzir hastahananyň reanimasiýa bölüminde ýatyr. Şol wakadan soň duralgalary ýapmak we satlyga goýulan ulaglary alyp gaçyp türmegiň öňüni almak çäreleri güýçlendirildi. Dip çeşmämiz bellidi. Şol bir wagtda duralgalaryň eýleriniň we awtolog satýan maryllaryň birnäçesi häkimetleriň bu çäreleriň şäheriň çetinde ýerleşen täze bazardaky duralga müşteri çekip döwlet gaznasyna girýän girdejini artdyrmak tagallalary bilen baglanşyklydygyny aýdýar. Hemme satlyk ulaglary Mara Aşgabat ýolunyň urundaky täze alternatyw bazarynyň awto ulag satylýan duralgasyna jemlejek bolýarlar. Emma ol bazar dasta ýerleşýär we oňa barýan adam gaty az. Şeýlede onuň töleg narhy hem gymmat. Biziň bu tölegi bermäge ýagdaýymyz ýok. Häkimetler hususy duralgalary ýapyp, bizden has ýokary töleg alyp, öz girdejilerini artdyrjak bolýar. Deyip ulagny satywa çykaran Marinyň ýaşaýjysy bellidi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada Mari şäher häkimliginden we polisiýa bölüminden resmi maglumat alyp bilmedi. Şeýle-de redaksiýa häkimetleriň bu çäreleri netijesinde Sewitde öz işini bes etmäge mejbur bolan duralgalaryň umumy sanyny hem häzirlikçe anyklap bilmedi. Lebap vilayetynyň Türkmenabad şäherinde ilatyň guwratmak üçin daşarda serip goýan egin eşikleriniň we beýleki öý goşlarynyň ogurlanmagy bilen bagly hadisalaryň göz görteli köpelendigini synlasa bolýar. Ogurlanan eşikler we goşlar köplen şäheriň köneçiler bazarlarynda satywa çykarylýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 13-nji iýunda Sewitden maglumat berdi. Men 2-nji etajda ýaşaýaryn. May aýynyň dowamında balkonumyň öňündäki kirserilýän tardan 2 gezek eşiklerimi ogurladylar. Ogurluk hadisalary diňe gijedäl gündüz çagy hem bolýar. Dip şäheriň 2-nji trapçasynyň ýaşaýjysy anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Şuňa meňdeş wakalar bilen şäheriň 1-nji, 2-nji, 3-nji Bahary Himik, Derýaçy trapçalarynyň we 374-nji kwartalynyň ýaşaýjylary soňky 4 aýyň dowamında onlarça gezek ýüzbeýiz boldular. Esasan täze ýa-da durky ganimet görünýän egin eşikleri, halylary, ýorgan düşekler we olaryň daşlary ogurlanýar diýip Bahar etrapçasynyň ýaşaýjysy
başçysy anonim şertde habarçymyda gurrun berdi. İlatyň egin eşikleriniň we beýleki goşlarynyň ogurlanmagy bilen bagly hadisalaryň köpelendigini Azatlygyň şäheriň polisiýa bölümündäki çeşmesi hem tasdiklaýar. May aýynyň başyndan ta iýun aýynyň 5-ne çyn aralykda diňe şäheriň içinde 23 sany egin eşik ogurlugy, 4 sany haly ogurlugy we 2 sany düşük ogurlugy hasap alındy. Polisiýa arz etmeýänleriň sany hem ýeterlik Dip çeşmämiz belledi. Onun tasdiklamagyna görä ogurlanan eşikleriň we beýleki goşlaryň hümmetiniň pesligi zerarly polisiýa bölümi bu wakalara üns berip düýpli derňew işlerini geçirmeýär. Diňe ertirki nizamlarda bu ogurluk hadisalara agdalyp geçilip bu işler bilen meşgullanmaklyk şäher etrapçylarynyň asudalagyna gözegçilik edýän polisiýa işgärlerine tawşyrylýar. Biz hem haýsy bir jaýyň howlusyny garawullap duraly diýip polisiýadaky çeşmämiz belleýär. Şeýle dolu raýatlaryň öz ogurlanan eşiklerini we beýleki goşlaryny şäheriň köneçiler bazarlarynda satwa çykarlandygyny anyklamagy bilen bagly wakalaryň hem köp bolýandygyny aýdýar. Raýatlar öz emlegini köneçleriň eline tapany köne goşlar satylýan bu bazarlarda tizden dawalar ýüze çykýar. Raýatlar bilen bu goşlary satýanlaryň söýgüşip ýakalaşmagy bilen bagly wakalarym bolýar. Polisiýa köplenç muňa hem üns bermeýär. Dip polisiýadaky çeşmämiz belledi. Azatlyň bu ýagdaýlar barada Sewitiň polisiýa bölümünden welaýatyň polisiýa müdürlüginden resmi tesbir almak synanşyklary oňy netije bermedi. Ýewropanyň Adam Hukuklar Kaziýeti 13-nji ýylyna Azerbaýjan hökümetiniň Azat Ýewropa, Azatlyk radiosynyň Azerbaýjan gullugyny el ýeterligi petiklemek barada kararynyň adam hukuklaryny we esasy azatlykları goramak konwensiýasyna ters gelýänligi, ony bolmak bolanyny barada bir agzdan karar kabul etdi. Azatlyk radiosynyň Azerbaýjan gullugy Azatlyk 2017-nji ýylda Bakuda Kaziýetyň çykaran kararyndan soň petiklendi. Häkimiýetler bu neşri hamala web sahypasyna zorlugy we dini ekstremizmi wagt edýän makalany çap etmekde hemde beýleki zatlaryň arasynda köpçüliklerin fitneçiliklere çağırmakda aýpladylar. Azatlygyň Azerbaýjan gullugynyň web sahypasyndan başga ýene 4 sany habar beriş serişdesi Ana haber.ez 24 sagat.org Az 24 sagat.org we Hural.com neşirleri Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Azerbaýjana garşy işi diýilýäne goşuldy. Bu 4 neşir yalan, adaşdyrjy we tökmetçilikli maglumatlary çap etmekde aýplandy. Azatlyk radiosy we beýleki neşirler şikayet edip öz kaziýet işlerini web sahypalary tutuşlugyny petiklemek barada çykarylan kararyň asy ýogul bolanlygyny öňe sürdiler. Şeýle de olar bu gadaganlygyň esas sebäbiniň hökümeti tanqytlamak we korrupsiýa barada berilýän habarlar bilen baglanyşykly bolanlygyny aýtdylar. Azatlyk radiosynyň Azerbaýjan gullugynyň öňüni baglamak barada çäre bu neşir Prezident Ilham Aliýewiň maskalasynyň agdalary we onuň ýakyn töweregindäki adamlar bilen baglanyşykly maliýe işleri barada derňew hasabatyny çap edeninden soňra görüldi. Bu hasabat Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň düýbi Saraýewada ýerleşýän guramaçylykly jenaýet we korrupsiýa hasabaty taslamasy bilen edýän hyzmatdaşlygy netijesinde taýýarlandy. Azat Ýewropa Azatlyk radiosy bu karary şol wagt 2017-nji ýylda hem berk ýazgardy we Bakuda hökümeti Azatlygyň Azerbaýjana berýän habarlaryny tem etmek üçin ýene de bir zoňtor synanşyk etmekde aýplady. Ýewropanyň Adam Hukuklar Kaziýeti öz kararyny Azerbaýjan hökümetiniň şikayet edenleriň her birine ýetirilen ziýanyň we beýleki çykdyjylaryň öwelini dolmak üçin jemi 6.000 euro ýa-da 6.500 dollar meçörüne jerime tölemeligini aýtdy. Prezident Ilham Aliýew öňkü Sowet Respublikasyny newi tönürýän ýurdy 2003-nji ýyldan beri dolandyrýar. Ol häkimiýet başyny Azerbaýjany ulak wagtlap dolandyran kakasy Heydar Aliýew ýok bolmadyndan biraz öňelli. Aliýew hukuk goragy toparlaryň we günwatar hökümetleriniň ýygy-ýygydan edýän tanqydy belliklerini başgaldyrmaýar. Hukuk goraçylar onuň öz tanqytçylaryny galplaşdyrylan toslama aýplamalar esasynda türme wasanlygyny,
öz ıhtiyarlıklarından başgaça pikirleri ýok etmek üçin hyýanatçylykly peýdalananyny aýdyp gelýärler.